Salam älek aýdym saz muşdaklarym janyňyz sagmy ine şu gün nesip edenden Gökdepä ugradyk Halmyratjan bilen bu gün gyz çykan toýumyz bar gyz çykdy toý a näme toý bolsun diňe toý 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 Allajan çykýan jigimiziňem bagty maňlaýy bolsun Allajan her bir musurman ogluny öýlendirip gyzyny çykaryp parzlaryny ýerine ýetirmek hemmämizede miýesser etsin hemmämiziň gapyňyzda toýlar bolsun nesip bolsa bu toýdanam gyzykly pursatlar hökman size ýetireris enşalla jan Jigimiz näme aglap öýüne gelmesin. Bir sandykda goýuljak goşlary, bir çanaga guýuljak aşlary, bir ýassyjyga goýuljak başjagazlary aýrylmasyn. Wepaly boljak bol, jigim jan, baran öýüňe. Gussasyny deň paýlaş, goşul toýuna. Ýigidimiziň öýi sowuk bolsa ýylatjak bol sen. Ýigidimiziň öýi dar bolsa, ulaltjak bol sen. Diýilýär-ä, men diýen goç ýigidiň gyz uýasy bolmasyn. Gyz uýasy bolaýsa-da, güler ýüzi solmasyn diýýär. Gyz ýetişdirip, ony abraý bilen durmuşa çykarmagyň özem bagt mähribanlar. Şu söýenine berip, toý edip, kürteläp öýden çykyp gidýän gyzjagazlarymyz bar. Allajan hemmesine bagt dileýän. Nikalary bir bolsun, agyzlary bir bolsun. Aglap öýlerine dolanmasynlar. Gyzjagazlar, durmuşa çykýan, çykjak gyzlar, hemmäňize-de bagt dileýän. Gyz maşgala esasy diňe näme gerek? Bagt gerek. Mähriban aýdym-saz muşdaklarym, ine biz toýa geldik. Toýumyz tüweleme ine Eziz toý mekany. Eziz toý mekanynda bolýar. Inçe oturaýjakmy? Ine mähribanlar içi üýtgeşik. Ine. Şeýle üýtgeşik restoran. Dogrudanam owadan. Indi käbämiz näçinji ýyl ikimiz duşduk käbäm? 2003-de. 2003-de. Men käbämiň jaý toýunda aýdym aýdypdyryn. Jaý toýunda nähili aýtdyň saňa Salam dostlar gowmy ýagdaýlar ine bu gün Türkmenabatda Bahar toý mekanynda toýda Kim bilen toýda bu gün bize myhman geldi bir aýdymçy myhman Hany görkezjek häzir haýsy myhmanka haýsy aýdymçy häzir Diňletde Salowmaleýkim salowmaleýkim Gowmy ýagşymy Hoş gördük hoş gelipsiň Hoş gördük Muşdaklaryň bilen tanyşdyraýyn Laýk žestler aljak bilen häzir Dilememde paýlaşyp Bargaçan muşdaklary podpisatsa boluň laýk Menä sen bolmasaň köşeşemogym Bize aýry gezmek gelişenogym. Eli ýamanlasalar maňa myş-myş ýaly Bahana birje bilseler maňa biçmiş ýaly Öýdülseler diýsinler maňa däli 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 Bilýän öpüşigim üçin seredip kişmiş ýaly. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar hanymlar we jenaplar damy gospoda uwažaýmy lýudi bu gün maşyn bazarda näl maşyn diýseň ba haýsy görnüşi diýseň teswirlerde ýazyň haýsy maşynda näle gerek bolsa bahalaryny zadyny ýazyp bilýändir bäri duran ýerimiz polny paket maşynyň haýsy görnüşi diýseň bardyr bratlar Habaryňyz bolsun. Indi menem bu näde maşyn bazardan bir täze bir pikap aljak. A o zada oňa muňa minmäge narmanca gider ýaly. Salam aleýkum. Salam aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Gowy aňyrbaşça kemri. Lýugy ýok. 23 model, 23 birkada tekeri Bridgestone. Konkretny hemme zady bar. 24500 dollar bratan. Inäçikge. Ýe şu reňkleňem haýsy görnüş diýseň ba, agy ba, garasy ba, gyzyly, gögi, näme reňk diýseň ba. Problema ýok. Gowja pikap ba, pikaplaň bahasy 29 900-den ba, 28-den ba, 27 müň dollardan ba, 25 müň dollardan ba. Ine men gowy görýän maşynyma-da 155 müň dollardan aşak berjek däl diýip otyr. Bulam Lexus 600 diýme. Her X çaşam bar ekenem bärde gowja modeller normalny. Bulam bahajygy 51 müň dollar diýip dur. Ine bular ýazjak Land Cruiser. 300-lük 72 müň dollardan dur şu wagt. Ine bular ýazjak Lexus-yňam haýsy görnüş diýseň ba, olaram skidkajyk edip bolýar. Bu jaş ýerde X7 hem dur diýme. Arzan berjek, gyssanýan puly gerek diýip dur. Ona bular ýazjak täze model. 3,5 motor, bir lük jaşy bar, zady bar. Bu jaşam 28500 diýýär diýme. Salam aleýkum görüşýänçä. Durma ahyr discount how much money? Finish all. That all full? Ki brother. Ay mene bolana görä Mercedes bu köşejik münäýin diýip otyryn. Oh, very good. Wow. This one, this one.